Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Ketdäniň jemi bilen men ýokşan anagura. Bu hepde adatlygyň esas temalary we iň köp okulan makalary Türkmenistanyň ýaşullar maslahatynda mut hyzmatlary ýatyrmak teklifiniň makullanmagy we daşuguzda çağlar waglarynyň töleýlerini ýokarlanmagyna garşy guralan protestler barada boldy. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň garaşsyz döwletleriň arkalaşygynyň sammitine gelip prezident Putina güjük sowgat bermek barada makalamyz we video reportajymyz hem köp okulanlaryň we köp görülenleriň bäşligine girdi. Türkmenistany internetiň arzanlamagy, Türkmenistany ortaça zähmet takanyň ýerle 10% köpeldilmegi barada habarlarymyz hem okujalaryň köp ünsini çekdi. Türkiýede ýygynyň waran adamsyny urdurmakda aýplanýan türkmen denanynyň tutulmagy, Berdimuhammedowyň öýe ýatyran halk maslahatyny dikeldip, halkyň ýagdaýyny kynlaşdyrysy barada taýýarlanan gepleşiklerimiz bolsa bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp teswirçi gurrunda şä komment çeken gepleşikleriň başyny daha şowda guralan protest aksiýasy barada habar çekýär. Özüne watandaş diýip at beren okujymyz bu habaryň aşagyna şeýle teswir alypdyr. Gaty ogy, protestleri halayan, halkyň ayaklanmasyny, hak we hukuklaryny soramasyny halayan, nesip bolsa diňe çağalar wagyna däl, hem ýokary okuw jaýlaryna we beýlek hökümet edaralaryna hem hak we hukuklaryny sorarlar. Adalet ýerini tapmaly bolar, ýa-da giş diýip watandaş atly okujymyz öz pikirini alypdyr. Şeýle de bu hepde ýaşullar maslahatyna mut hyzmatlary ýatyrmak makullanýan atly habar köp gurrundaş söhbetdeş çekipdir. Hormatly arkada rubrikamyzda ýaşullar bize beýle ýoguz geljegi näme üçin sowgat etdiňiz diýen atlan çap edilen okuju hatynyň aşagyna hem ençeme adam komment teswir galypdyr. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň websaýtyna we sosial ulgamlardaky sahypalaryna girip galyrylan teswirleri okumaga, öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, Ketdäniň jemini ýaz Amanrat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni. Amanrat ýaşullar maslahatyna Türkmenistanyň garaşsyzlyk gününiň 27-nji oktýabrdan 27-nji sentýabra geçirilýänligi ýa-da geçirilmeligi hakynda teklif edildi. Bu teklif hem kabul edildi. Şoňdan birlikde Türkmenistanyň pikirini aýdyp bilmeýän intelligensiýa wekilleri Azatlyk radiosu bilen habarlaşyp, muňa ullokan nägilelik bildirdiler. Sebäbi 27-nji oktýabryň aňyrsynda türkmen döwletliginiň taryhy ýatyr, ullokan zatlar ýatyr, ullokan edilen işler ýatyr. Bu taryhyň üstünden çyzmak, ullokan gabagatlyk diýen pikirleri olar Azatlyk radiosyna ýetirdiler. Hem 27-nji oktýabryň aňyrsynda nähil taryh ýatyr? Şu barada maglumat berseňiz. Başdyry Oktyabr rewolýusiýasy 1917-nji ýylda bolup geçdi. Ýöne Russiýanyň geljekki döwlet guruluşy hakyndaky jedeller 4 ýyllardan köprek wagt dowam etdi. Lenin we oň tarapdarlary öňkü paça Russiýanyň Merkezi Federativ Respublika bolmak planyny öňürýärdi. Russiýanyň düzümine soňra birikdirilen guberniýalaryň Russiýa Federasiýasynyň düzümine Awtonom Respublika ýa-da Awtonom Oblast bolup girmeligini aýdýardylar. Şo döwürde milletler boýunça halk komissary bolup işleýän Ýosip Stalin we oň tarapdarlary Ester döwletiniň döredilmegini nyktaýardylar. Staliniň bu mesele başlanan ençeme ilmi makalasam bardy. Staliniň planyna laýyklykda Ester parlament döwleti bolmaly. Paça Russiýanyň düzümine soňra birikdirilen guberniýalar Ester'in düzümüne Respublika hökmünden meyletin girmeli. Olaryň Ester'in düzümünden erkin çykmak hukugy bolmaly. Bir uzak gurrun jemlemesi şeýle milli mesele milletler barada Stalin'in teoriýasy taglymaty üstün çykýar. 1922-nji ýylyň 30-njy dekabryna Ester döredilýär. Şol wagt onuň düzümüne Russiýa Federasiýasy, Ukraina Esteri, Belarus Esteri, Kavkaziýa Federasiýasy girýärdi. Ololky Türkistan guberniýasy Russiýa Federasiýasynyň düzümine Türkistan Awtonom Respublikasy hökmüne giripdi. Bellemeli ýagdaý Ester öz düzümindäki Türkistan Awtonom Respublikasynyň milletlerine öz ykbaryny kesgitlemekde belli bir derejede erkinlik beripdi.
Howa Amanradny şu Türkmenistanyň respublika bolup döremegine geleli 27-nji oktyabr meselesine geleli. Eýsem şol orada respublika bolmagyň nähil şertleri bar ýa-da şerti ýokmudy? Ýoşun biremde 5 san şert bardy. Birinji şert dörediljek Taýyp Respublikanyň ilatynyň hany 1 millionyň köp adam bolmaly. Ikinji şert ikrar edilen milli diliň bolmaly. Üçüncü şert başar yurt bilen şerhetdeş bolmak zeruriýetli. Beýleki iki şertem şeýlerek şertler Türkmenistan Taýyp Respublika statusyny Paça Russiýa döwründe döredilen Zakasy oblastynyň bazasyna döredilmeli. Ýöne Taýyp Respublika bolmagyň birinji şerti 1 million ilat Zakasy oblastyny ýokdy. Şonuň üçin Özbegistanyň Federativ Respublika diýip elan edilmeli. Türkmenistanyň Özbegistanyň düzümine awtonom respublika hökmüne biriktirilmek ähtimallygy juda ýokardy. Şo döwürde türkmenlerden öňe çykan syýasy şäherler bu meseleniň gamny ýerwedinden ýitdirler. Amanrat anyk mysal aýdyp biljekmi şu mesele barada? Başdyna bir özüm hökman aýdylmaly anyk mysal. Gaýgysyz Atabaýew 1922-nji ýylda düýp bir kemçilikler üçin Türkistan Awtonom Respublikasynyň Halk Komisarlary Sowetiniň başlyklygynyň boşadylypdy. Ol bir ýyl töwere Moskwada Staliniň ýol başçylygyny milletler halk komisarlygyna jogapkar wezifede işlepdi. 1923-nji ýylyň iýununda ol Buhara Halk Sowet Respublikasynyň nazirler ýagny ministrler sowetiniň başlygynyň ornazar wezifesine bellenip Buharaýa berilýär. Şo ýylyň 20-nji 23-nji oktýabryna geçen bütün Buhara gurultaýyna Atabaýewiň teklibi hem de ayak diýermek bilen Buhara Halk Respublikasynyň düzümine Türkmen Awtonom Oblasty döredilýär. Onuň düzümine Çärçew, Kerk şäherleri 8 tanem etraf girýär. Bolmasa Buhara Respublikasyny ýaşaýan türkmenler respublikanyň ilatynyň 9%-ni tutýardy. Edil şonuň ýalym 1924-nji ýylyň maýyna Harem Halk Sowet Respublikasyny bütün Harem kurultaýy geçenne onuň düzümine de Türkmen Awtonom Oblasty döredilýär. Bir ýerde Buharadan ara tapawut Harem Halk Respublikasyny ilatyň 27%-i türkmenlerdi. Indi şondan soň Türkmenistan nädip respublika boldy? Bir ýerde 27-nji oktýabryň näme ähmiýeti bar? 27 oktyabr juda ähmiýetli sene. 1924-nji ýylyň 10-njy iýununda bütün Russiýa Kommunistik Bolşewikler Partiýasynyň syýasy bürosu yerli partiýa guramalarynyň haýyşyna seredip Orta Aziýa respublikalarynyň milli bölünüşi hakyna ýörüýte karar kabul edýär. Bu karar ilki partiýa guramalaryna aralanyp maslahatlaşylýar. Soňra Türkistan Respublikasynyň Merkezi Ispanliýetil Komitetiniň 3-nji sessiýasynda 5-nji bütün Harem, 5-nji bütün Buhara gurultaýlaryna milli döwlet bölünüşini geçirmek hakda karar kabul edilýär. 1924-nji ýylyň 27-nji oktýabryna Esterin Merkezi Ispanliýetil Komiteti özüniň 2-nji sessiýasynda Türkmenistan we Özbegistan esterleriniň döredilýärligi hakyna ýörüýte karar kabul edýär. Ine Türkmen döwletiniň döränuny şoň şeýlerikde Türkmenistan ester we Özbegistan esteri esteriň düzümine hasap boýunça 5-nji we 6-njy respublika bolup giripdir. Düzümine Harem, Buhara respublikalaryna döredilen Türkmen Awtonom Oblastlarynda goşulan Türkmenistan esteriniň ilatynyň şol wagtany 1 million 7 adam eken. İlatyň 72,9%-i türkmenlerdi. Ol şol wagt esteriň territoriýasynda ýaşaýan türkmenleriň 94,2%-ine deňdi. Tutýan territoriýasy Türkmenistanyň 488.000 kvadrat kilometrdi. Bir ýagdaý bellemeli, Türkiýe Respublikasy ilkinji bolup 1925-nji ýylyň 23-nji noýabryna Türkmenistan esterini öz başlyk döwlet diýip ikrar etdi. Amanrat, onu Türkmenistanyň esterden bölünmek hukuky bilen respublika hökmüne jar edilmek bilen garaşsyz Türkmenistanyň düýü tutulupdyr da, şo 27-nji oktýabrda şeýle bolup çykýar da.
Hawa ol gönnen on şeyle şoun 24-nji ýylyň 27-nji oktýabry Özbegistan Respublikasynyň Türkmenistan Respublikasynyň öz başda garaşsyz döwlet hökmüne esteriň düzmüne goşulan ony özüm ýa öňde de diýdik bu Türkmenistany dünýä döwletleriniň en çemezi ýa 20-nji ýyllaryň 2-nji ýarymyna ikrar edýärler. Aman Murat, bu Türkmenistan garaşsyz bolanda ýene de 27-nji oktýabryň garaşsyzlyk güni hökmüne saýlanyp alınmagy nähil bolup geçdi. Benim tarihi karar esasında men 3 sanadan geçen 1990-njy ýylyň 22-nji awgustunda Türkmenistan esleriniň ýokary soweti Türkmenistanyň döwlet öz ygtyýarlygy hakyna jarnama kabul etdi. Ikinci 1991-ň 26-njy oktýabryna Aşgabatda halk geňeş çağırly. Geňeş Türkmenistan esteriň düzmünde garmanmy ýa-da garaşsyz döwlet bolmalym diýen mesele äretdi. Hem de garaşsyz döwlet bolmaly bilen netije geldi. Ine esasy da 3-nji 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabryna Türkmenistan esleriniň ýokary sowetiniň nowatdan naşary sessiýasy geçirildi. Sessiýa Türkmenistany garaşsyz döwlet diýip yglar etmek hakda konstitusiýon kanun kabul etdi. Şeýlelikde Türkmenistanyň hem Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasynyň döredlen senesi 27-nji oktýabr. Ondan nizeme ýyl arasy 1991-nji ýylda häzirki garaşsyz bitarap Türkmenistan ýanmynyň döredlen senesi 27-nji oktýabr. Bir edil daşa ýazylanyň berkteni ony ütkötmek, taryhyň ýüzüne tüýkürmek bolýar. Hormatly dinleyijiler, tarihçi ýazgy Aman Murat Bugaýew bilen Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni baradaky söhbetimizi dinlediňiz. Azatlygyň e-mail adresi metbugot@email belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Metbugot@email belgisi gmail.com. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini ýazgy Hudaýberdi haly bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmenistanda ýaşullar maslahaty ýa-da halk maslahaty. Hudaýberdine habarlardan ma'lum bolýar, Türkmenistanda ýaşullar maslahaty ýene halk maslahatyny urlýar. Ma'lum bolýar, Prezident Berdimuhammedow 2008-nji ýylda Niýaz Hundarydan halk maslahatyny ýatyryp ýaşullar maslahatyny urupdy. Ýagny ony kanuny ygtyýarlygy bolmadyk geňeşçi gurama öwürüp goýupdy. Indi bolsa ýene de gaýtadan ýaşullar maslahaty ýuridik ygtyýarly wekilçilikli gurama öwürlýär. Eýtem odalky halk maslahatyny ýa-da halk maslahaty Berdimuhammedow odal ýatyran halk maslahaty Türkmenistanyň garaşsyzlyk döwründäki taryhyna nähil rol oýnady. Öňkü Niýaz döwründe döredilen halk maslahaty hiç kime bir salgylanmaýan, hiç bir adam tarapyndan öňe sürülmedik, ýagny bir absurd boşlukdan kanun döretmek üçin toporlaýyn edilen bir işdi. Niýaz döwründäki ýaşullar maslahatyna ýa-da halk maslahatyna kimler gatnaşdy, kimler nähili pikiri öňe sürdüler, kimler haýsy bir pikire garşy durdular. Şo zatlaryň bary aýan bolman gidýärdi. Sebebi her maslahata dürli ýaşullar gatnaşdyrylýardy. Bu gezek bir toplum ýaşuly, soňky gezek ikinji bir toplum ýaşuly. Ol ýaşullaryň adam ýok, ýüzem ýok, keşwem ýok, sözem ýok. Şonun peýdalandylar. Ýöne şol ýaşullaryň sözü bilen ýa-da şolaryň aýdanlyk aýdylýan sözler bilen gollanlyk aýdylýan kararlar bilen bir topar meseleler çözüldi, adamlaryň ykbaly çözüldi. Indi şo ýagdaýa nähil baha berýäňiz? Şol ýagdaý häzirim dowam edýär, şo döwürde de dowam edýär. Meselem şol maslahatda atuw jazasyny ýatyrmak barada pikiri öňe süren Boris Şeýhmuradow häzir onuň diýeridigi, nirede saklanýanlygy ýa-da onuň saglyk ýagdaýy barada hiç hili maglumat ýok. Şolar ýaly Geday Ahmet diýdi, ýene beýleki ýaşullar bar, Türkmenistanyň beýleki gahrymany bolan adamlar bar. Şolaryň özüm şol ses beren kanunyň pidalary boldular. Şolaryň özlerim. Indi ýene şol düzgün gaýtalanýany meňzeýär. Sizin pikirinizçe Prezident Berdimuhammedow häzirki pursatda näme üçin beýle karara geldi? Şeýle derurluk bar ýa-da ýaşullara şeýle ygtyýar berilmek ýurtdaky jewisligi, asudalygy güýçlendirirmi? Şu ykdysady kynçylykly ýagdaýlarda. Ol asudalygy güýçlendirme sebebi şol
halk masalatynyň gidiýän güni eýän daşuguzda millet köçe çykyp aýallar köçe çykyp öz naraziligini bildirdiler. Hatda maslahat gutormanka. Ýöne bu ýerde Berdimuhammedowyň döredin korrupsiýasy, onuň garnaş parazlygy, onuň owy parazlygy, bir öz töweregini ähli ýere işe bellemek hukuklary, şeýle hem bütün döwlet guruluşynyň kanunyň tersine gidilip edilýän işler baradaky hereketlerini aklamak üçin oňa halk maslahaty gerek. Egerde deputat bolsa, ol deputatyň ady belli, familiýasy belli, onuň aýdan sözü belli, ol bir tarihte galýa. Ýöne halk maslahatyna kimiň näme diýeni, kimiň haýsy pikiri öňe sürenligi belli däl. Meselem öňkü muht bolan ýa-da belli bir çäkdäki pul alınmadyk hyzmatlar var, gaz diýdi, elektrik togu diýdi, bu beýlekiler. Şol meselem kim tarapyndan şol düzgünler ýatyrylmaly diýilip teklif edildi. Häzirki gün Türkmenistanyna şol belli däl. Şonu belli etmeli üçin Berdimuhammedow şeýle toporlara, ýaşullaryň üýşmeleňini bil baglaýar diýip pikir edýän. Indi Hudaý berdi, şu ýagdaýlar umman ýaşullaryň siýasatda şeýle ulanylmagy türkmenleriň ýaşullyk däplerine, umman ýaşula syýlak etmek däplerine nähil täsir ýetirýär siziň pikiriňizçe? Şu türkmen ýaşulsynyň ýa-da türkmen garry eneleriniň öňkü awraýy galarmy şeýle ýagdaýda? Awraýy galmaz. Sebäbi awraýly boljak adamlar, men käbir adam bilýän, meselem Aman Murad ağa diýip bizim bir ýaşlymyz bar. Ol häzir 80'e ýakynlap bar ýa ýöne sakal goýberenok. Sebäbi sakal goýberip men halk maslahatyna gatnaşýan ýaşullara meňdejek däl diýip aýdýar. Ýaşul bolmak üçin ilki bilen özüňden gurban bermeli. Öz pikirini, öz baýlygyny, toplan emlägini halka bermeli, öz garyplaryna, öz ýetimlerine bermeli. Diňe şol ýagdaýda sen ýaşul bolup bilýän. Galan ýagdaýda diňe bir sakalyň özü, ak sakal adamy ýaşul edip bilmeýär. Hormatly dinleyijiler, ýazgy Hudaý berdi haly bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu mesele boýunça sizden nähili pikir bar? Bize ýazyň, telefon ediň. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radio bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň ediň. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hepdeniň jemini halkyň sesi bilen dowam etdirýär. Habarlardan ma'lum bolýar, çağlar wagtlaryna töleglerin ýokarlanmagy Daşoğuz şäherine öz akymlaryň halk protestine alyp geldi. Ýogsa Türkmenistan dünýäde iň repressiw, Sewitde ilatynyň jan başyna düşýän tutsaglarynyň sany boýunça iň öňde durýan ýurtlaryň biri hökmüne tanalýar. Şol wagtda da Türkmenistan Nevit gazy, tebigy resurslar bilen baý ýurtlaryň hem bir ýerde bilinýär. Emma bu baýlykdan owalarda ýaşaýan adamlara, hususan owa mekteplerine peýda az. Olaryň her klasa bir bedere satyn almaga da ýagdaý ýok diýip adynyň aýdylmalygyny soran Lewaply ene Azatlyk radiosyna aýtdy. Habarçymyz Soltan Açylowanyň söhbetdeşligini bilelikde dinläliň. Köp etraplarda sport mektepleri gurulýar. Biziň şäherçäňizde şu sport mektebini gurdularmy? Yok, bizim şäherçemizde sport mektebi yok. Kurulan zat yok bizim şäherçemizde. Şäherçäňizde bar bolan mektepleriň ýagdaýy nähili? Näçe mektep bar? Şäherçemizde 3 tane mektep bar. Şu mektepleriň ýagdaýy nähili? Bolat, naloka bar daqtyjygym. Kompýuteriň plan zadyna 40 000, ýene sırly bedir almak üçin 10 manat, çağalar suw içmek üçin. Çağalan gerekli zatlaryna ateneler tölemeli. Näme kompýuter getirmek üçinmi 40 000. Ho, 8 manat häzirki puldan töledim. İşsizlik, pulsuz ýerde hemme zat pulda. Hemme şoň ýagdaý ýetýänem bar, ýetmeýänem bar. Nalaboy klasa barýan okuwçylara iýmet ýagdaýyna häl şolara şol uzaldylan tagatlar bolýarmy şolara? Ol 3 saatmy, 4 saatmy okuýar, ýöne hepdesini 5 manatdan töleseňiz iýmet berjek diýipdir.
Soň ýagda ýetýänem bar, ýetmeýänem bar. Berjekdäl diýipdir, indädir iýmit berilen okuýana. İçilýän suw üçin sırly bedir almaly diýip pul aldy şu bedir üçin. Şol bedirany, suwly bedirany klasda goýýarlarmy? Hawa, klasda goýýarlar. Onda nähilek suw goýulýar? Ona bilmedim şey. Qaynak nerede? Kim qaynatyp goýar o ýerde? Ýöne krandyň suw goýulaberdi. Qaynak qaynatyp goýy kimiň alada sol. Çağlarda bir çağırda çuňalar keseller döräni okmy? Häzirlik çagow. Beý okuwçylaryň ýagdaýyny aýtdyk. Şu mekdeplerin öz ýagdaýlaryny nähilek, şolaryň awatlygy, şol partalaryň, ýa-ni klaslaryň ýagdaýyny nähilek mekdebiň remont. Her ýyl remont ediler olar. Mektepler remont edilende enatalardan pul ýygnalýarmy? Her ýyl remont üçin, krask üçin, zat üçin pul alýarlar. Hormatly dinleýijiler, Sultan Açylowanyň söhbetdeşligini dinlediňiz. Gepler Azatlyk radiosu. Gepdäniň jemini owgan neptermez bilen dowam etdirýär. Ýewropa Birleşigi Owganstanyň ilatyna tarp ýerleri özleşdirmek, suwarmak we ekin ekmek üçin kömek bermek planlaşdyrýar. Bu habar Owganstanyň adamlaryň täze ýerler alyp başlamagyna sebäp boldy. Kabulla kawarçymyz Şaymerdan Ulumradi bu täzelik bilen baglanykda Owganstandaky etnik türkmenleriň bu kömekden peýdalanmak mümkinçilikleri barada ýurduň serhetler we tire taýpalar ministriniň geňeşçisi Hacı Gurban aga bilen söhbetdeş boldy. Owganstanyň serhetler we tire taýpalary boýunça ministriniň maslahatçysy Hacı Gurban aga Ýewropa Birleşiginiň wekili bilen Owganstanyň suw we elektrik energiýa boýunça ministrliginiň arasynda bir alalaşyga gol goýuldy. Şol alalaşyk esasynda Ýewropa Birleşigi demirgazyk Owganstanyň halkynyň tarp ýerleri özleşdirip suwarmaklary üçin şol kömek ediljek. Başga halklaryň wekilleri demirgazyk Owganstanyň ýam şo habar ýaýrandan soň yer alyp başlapdyr. Yer meselesi üçin türkmenler ne etmeli? Bilişiniz ýaly şol demirgazyk Owganstanda türkmenler umumyň dinýäl Amderiýanyň kinarynda ýaşaýarlar. Benim elbette televizyon arkaly Ýewropanyň namaýandesi bilen elektrik energiýa we suw ministerliginiň kol çekip şu protokoli Amderiýadan peýdalanmak we Amderiýanyň suwuny çykşytlamak meselesi üçin eşitdim. Biz türkmenler üçin elbette bu bir kette bir ýan bahasyny ýetip bolmasa kette gep. Oğlan bizim 4 hakimliklerimiz Kelder, Şordepe, Qarqyn, Hamyap, Amderiýanyň garasynda hemişe Amderiýa opgun aldyryp olary ýerden we jaýdan çykaryp barýar. Şonuň üçin hem döwletimiz we türkmenler özleri döwleti mejbur etseler, şol suw meseleden peýdalanmak hak türkmenlerinki. Näme üçin diýende biziň 4 hakimligimizde halklaryň ýaşaýan üýüni we ýerini elinden derýa amy aldy. Şu kanal tartyp derýa amydan tarp ýerlerden ýer paýlap bir zerur meselemi kädýär. Türkmenler suw bar diýip Amderiýanyň kinarynda oturýarlar. Demirgazyk Owganstanda tarp ýerler ören köp. Eger şo ýerden Amderiýanyň suwundan peýdalanyp kanallar çekilse, şol ýerde türkmenler tarp ýerleri özleşdirip bilerler, emma türkmenler henüde çelik bir biswe ýerem o ýerden almandyrlar. Elbette suw bar ýerde diýirçilik bar. Suw bolmasa diýirçilik ýok. Şugun indi derýanyň tahkiman bolmajak bolsa, bularyň öz ýaşaýan ýerini elinden derýa amy aljak bolsa, bular şol kanal üstü bilen tarp ýerlerden yer gorşap, özlerine jaý gerek gorşap, ekinçilik ekmäne mejburiýetde galdylar. Gelip diýsem döwlete bir ariza bermesi gerek. Döwlet bulary eger icra etmedik suratynda da halkara goramalar bar. Parlamanymyz bar. Parlaman üstü bilen problemleri çözermek diýip umidim bar. Halk oýansa, halk bir gepe düşünse, indikisi ol derýanyň garasynda häzirki ýagdaýda halkda ekinen goýba diýer eker ýani we jaýyny elden alyp barýar. Indi tarpdan kanal üstü bilen yer gorşap özüne diýirçilik gorşasa diýip umidim bar. Ederler elbette halka duýdurmak gerek bu meseleni. Şol adamlar tarp ýerlerden almak üçin näme üçin hereket eden ýok. Ýa bärde gep söz soralanýarmy? Bular ariza beren bolsa gelip döwleti yüzlenen bolsa döwlet bir soramadyk bolsa duýardy. Kadir ben o gepeste ýok. Indi ol örde çaýanyň üstünde kepetip oturandan gelsinler bana bir ýerde wezarat bildiriň wezaratymyň akwam kabaýyl bul. Bunyň üstü bilen bolýar, parlament üstü bilen bolur. Ya özünün walileri üstü bilen bolsa bolmadyk suratynda biz olaryň hyzmatynda ýöne halkymyza inçejik şu geplere galanda sal susturak duýsalar, okudan oýansalar öz geljegi zahmet çekip bere gelseler bizim kapymyz açyk, olaryň elimizden gelen ýardam edip özümizden bolmajak bolsa ýokarky derwezeler bilen bolmaly bolsa biz olary rahnamalyk edip işini ogaryp berýärdi bu umydymyz bar. Hormatly dinleýijiler, Kawulla kawarçymyz Şaymerdan Ulumradynyň söhbetdeşligini dinlediňiz.
Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen hepdeniň jem programmamyzy geçirip gutarýardyk. Onu Pragadaky studiodan men Ýogşan Nurwan alyp bardym. Ýene-ki efir dostluklarymyza çenli hoş, saglykdy, adatlygyň tolkunlaryna galyň.